1 milyarda näil maşina alyp bolar arslan? 200 000 manat diýsene. O sorag. Pikirdaş kontentimiz agzalama bilen dowam edýär. 200 000 manada, ýani 1 milyarda nähil maşinler alyp bolýany barada durup geçer. Şu videolar basana Allah'tan täze maşina almak netip etsin. Başlady onu. 1 milyarda alyp boljak maşinlaryň biri ilki könerak modellerden başlaryp bar. 2-4 dut Camry, babçka, öküskelle alyp borum kadýan 200 000 manada. Täze modellerden näil maşina alyp bolar arslan? Täze modellerden Copart EI'den elbette Kia K5, Kia Forte, Kia Sorento, soň başga da amerikanski Hyundai Elantralary, Corolla Cross. Corolla Cross ama täze modellerden şolar alyp bolarum kadýan. Bu biziň pikirlemez. Belki başga maşinlara alyp bolýan bolmagy mümkin. Eger siziň eliňizde $10,000 ýani 200 000 manat bar bolsa, haýsy maşin alardyňyz? Kommentarlarda pikirleriniz hökman belli. Pikirdaş kontentimiz gollamagyňyzy unutmaň olanlar bize agza bolun, video like basyn, şu videony bolsa maşin sürýän dostumy hökman urat. Janyňyz sag bolsun. Issy ýurtlara çydamly 3 tane top maşina aýdyp beraýdy arslan. Ýa-man gowy soraw berdiňmi? Dawaňa medelim, menem öz pikirimi aýdym sizden bilelikde, men bilen pikirdaş bolýanyňyzda kommentarlarda belleýäňiz. Şu video like basýarsa video başlaýar. Birinji orna gurrunsyz Toyota'ny goýasy. Ýagny Land Cruiser hem Prado modelini. Hemmeler şunu saýlarym kadýan sebäbi çölüň, dağın, düzüň maşiny. Bulary ölmez, ýitmez diýip atlandyrylýar. İkinji orna Nissan Patrol saýlasak ýerlikli borum kadýan. Bul Arap döwletleriniň saýlawy. Bularyň beýleki maşinlerden tapawdy kondisionerleri has usilni güýçlendirilen ýagdaýda gelýär. Ýöne otomobil bassyny avtomobillerin köpüsi gaýnamak bilen bolýar. Munyň düýp sebäbi bolsa antifrizleriniň gaýnama temperaturasy pes bolan ýagdaýynda. Siz avtomobilleriňizde haýsy markanyň antifrizlerini goýýanyz? Biziň resmi dilerlik etmemizdäki Valeska antifrizlerini goýýan agalarymyz bar bolsa kommentarlarda bellesinler. Üçüncü orna haýsy maşina goýýan onu? Yaman kıyın soru olacak bak. Üçüncü ornu men saýlamaýyn. O soru agzalarymyzda goýbersek näýlik bol? Şeýsek gowy. Dawaý onda näme edýär? Top 3 tane ıssy howa şertlerine çydamly avtomobil markalaryny biziň agzalarymyz öz pikirlerini paýlaşsynlar. Bizem ýa-ni öz pikirlerini paýlaşdyk. Videolarymyzy like-laňyz, repostlar bilen gollamaňyzy unutmaň. Hemmäňize salam dostlar, gowy ýagdaýlaryňyz. Pikirdaş kontentimiziň ikinji sany bilen dowam edýär. Bugun temamyz bolsa türkmenler näme üçin Toyota'ny saýlaýanyň sebäpleri barada siz bilen pikir alýar. Onda näme Toyota fanatlar şu video like basýar, görüliň. Näçe tane Toyota fanaty waka. Let's go. Toyota'ny saýlamaklarynyň birinji sebäbi olanlar motorlary 1 milyon kilometrden geçse-de hiç ýyllyk remont edileni kemem hada bolýar we Türkmenistanyň assowa şertlerine de has çydamly bolup gelýär Toyota'lar. İkinji sebäbim Toyota'nyň zapçaslary arzan. Issenlik zapças magyny bar, Angara bar, kampaniýa, mordo, Hytaýda görünüş. Islenlik heme arzan çykýar. Hemem Toyota'lary terjekada bolýar. Ýöne soňky döwür bir hil Toyota'lyany mazrak çek bar bilenmi? Bir hil Hytaý maşyny köpürip barýar. Hytaý maşinler Kia, Hyundai, Ford, Genesis. Men pikir edýän ýene 2 ýyldan Toyota'nyň bazaryny şu Hytaý maşinler Kia, Hyundai'lar ýatyrarym kadýan olanlar. Siz näme pikir edýän? Toyota'nyň bazary ýatarmy? Şeýle menem ýatyr etdim. Toyota'ny ýatyrarlar ha? Ana olanlar onu pikirlerini kommentarlarda bellen. Üçüncü Toyota'ny saýlamaklarynyň sebäpleri bolsa arzandyrak alyp wagtyň geçmegi bilen gymmat satyp bolýar. Görýäňiz-de dut Camry'ler, dut Avalon'nyň bahalary täze 20 modeller bilen deň bolup barýar olanlar. Pikirdaş kontentimiz gollalyň olanlar. Siz hem öz pikirlerinizi paýlaşyň. Näme üçin türkmenler iýmini Toyota maşinlary köp saýlaýar? Pikirlerinizi kommentarlarda bellen. Bize agza bolun, video like-laňyzy, repostlaňyzy gyssanmaň. Şu videony bolsa Toyota sürýän dostuňa hökman urat. Janyňyz sag bolsun. Olanlar gowy täzelik, mawlanlar bakasyn gowy amatlar zoýjak şuwaryan Camry'ňi suwun tamojna bardym, näme täzelikler waka diýip diňe Hyundai Kia berse şoňa meňdeş maşinlar gatkan wasylypdyrlar Camry azalypdyr gowy diýjek bolýanlarym gaty azalmaka bakasy galmaka arzan wagty howluň alan bakasy 1 milyard 550 olanlar diýmem gat ýeňele win kodyny goýup geçsek öň jagadan diňe şu Abdul Sawkoçy boldy aýra baklar çykmady olanlar antradarny içine dur maşynyň polny taýyn ýagdaýda 1 manat
gatdaýjak. Renki garadan geçen Michael Jackson diňe 3 kampaniýany kıratken maşinne hiç ýa-da etmeli işe olanlar bakaty 1 milyard 550 olanlar howlugyň maşynyň geçimjigi 160 000 geçen win koduny goýan habarlaşma üçin profilli nomerlary duranlar работаýy. 2022-nji ýyl öndürilen Toyota Highlander halkyň sevgisini gazanan maşina olanlar motor 3,5-lik salonjygy, salon bitögsidenýe gowurlýany klasy XL ýukul olanlar maşin pol taýyn ýagdaýda renki öwürlen bakaty $27.500 olanlar. Renki öwürlen ýene bir bella kesmeli zat we geçimini soraýaly esas ýyl täze maşina geçimi mille 46 000 geçen olanlar. Maşin gystalýa satylýar, kime gedekli bolsa profilli nomerlary duranlar. Работаýy. Bütün Türkmenistan boýunça olanlar, diňe bizde olanlar, bu ýerler näme maşinler öýdýäňiz, kamançara belleň adyny aýtjak, müşterilerimize gyzykylja bolsun diýip belläp geçsek. Ýyly 2026-nyň 6-njy aýyny öndürilen Toyota'myz. Toyota arasynda Japan motor Yapoşko adyr görkezip geçsek. Ýöne maşin Hytaýda düzülen olanlar, Hytaý uzborka bolup gidýär. Hytaý uzborka, Hytaý düzülen motor korokpasyny Telekom Hytaýa ertilýär. Motor korokka Hytaýlaň ellegene olanlar, motor korokka Japan ýazgysyny hemmedan goýup geçip, Hytaý ertilýär diňe daşynyň kuzowasyny, dezaynerni Hytaýlar çydýar, Hytaýda ýygnalýar. Näme üçin? Hytaýda rastamoşka arzanlyk üçin, işçileň tölebi arzan bolýu üçin maşinam halka arzan çyksyn diýip bakasy gatardan olanlar adyr aýdyp geçip bakasy hemmedadyny motor 2,5 olanlar, 2,5 benzin motor olanlar. Ýa-ni dizelem däl, hibridem däl, turbina da däl, hiç zatda abisli 2,5 motoruň benzin motor olanlar kime gyzyklanýan bolsa adyr aç görkezje gel salonjugynyň görkezje bu zada maşynyň probegi ýok, hiç zat 0 probeg olanlar görüşüňiz ýa salon sidenýalaryna gujoklaýan sidenýe nede telewizory bu zada montajyna seret montajyny gizletdirler, ulukan telewizor ana opşydan ýollarda kino görüp barmaly olanlar. Start stop, koja salon, full class, panoramany ýok olanlar. Maşin Hytaý uzborka bolup gidýär, Hytaý uzborka näýärde de Hytaýlaň çykarýan jyly ýa manjara şoňa meňdeş öýde öndürýän prizwostosy, Ýaponyň öndürýän prizwostosy ýöne şo ýurtda çykarsa arzan bolar ýalak diýip çykarlýar. Näder öňüni açyp görkezden motor korokpudyny Made in Japan diýip ýazylgy ýerlerini görkezdirýän. Diňe daşyny Hytaýlaň ýa-ni Hytaýlar daşyny dezaynerni çydýar, şo taýda öndürýär, daşyndan çykaryp sebäbi maşynyň bakasy arzan bolmagy üçin olanlar. Ene motorjugy arasy 2,5 kemirlen motory ne berde Japan ýazgysyny ba görkezip geçmişdirler. Görüşüňiz ýaly kim alsa ni diýetsin elimizde 30 sana wadyr olanlar kredit hyzmatymyzdan ba maşynyň bakasy $35.000 olanlar bir ýyla sene kredit berip bolýar, kredit bakasy ütkeýär. Kime gedekli bolsa akma ýafta salona wadyr olanlar maşyn polny privat 4 wede garoskoy variantynda 4 wede variantynda kime gedekli bolsa habarlaş. Noly 2020-nji ýylda öndürilen Toyota Highlander motor 3,5 olanlar klasy limited class ikinci klas bolup gidýär, klas limited 3 kampaniýany renkde maşyna radnoýak, win koduny oýan degimji öň jagynda sekelse ba olanlar agyr däl, kapitan sidenýe bolup gidýär, häzir salonjugynyň görkezip geçse olanlar bakasyna ýerinde $31.000 ala-alas ýaýdaýlamadan ba klas limited kredit hyzmatymyz ba kredit bakasy ýitgeýär, öňünden 50% geçsen kredit badyr olanlar. Maşynyň salony görüşüňizde açyk çal salon bolup gidýär, JBL auto sistemi, geçimji 84.000 geçen ýit kapylaryny kapsiýatkalaryny etsenler ba olanlar. Maşyn gowurlýany kime gedekli bolsa Amerikankadyr olanlar, maşynyň bakasy $31.000 ala-alas hyzmatymyz bar. Salam hormatly avtosöýüjiler, abzorda Kia K5 2022 model 1.6 turbina GT Line, полный panorama, kojany salon. Boldy. 74.000 kilometr geçen. Kime gyzykly bolsa Jeyton avto bilen habarlaşyň. Dubay bahasy $12.000.
Mest oldum hallandım, inanmadım hiç özüme. Gördüm sevdalandım gözleri. Soňky döwür erkek sypatly heleyler köpelipdir TikTok'un içinde. Ýöne birek aýyny öldürüp, kimin aýçyp, ýüzüne basyp oglanlar gerek ýa şolar ýazat. Hem adamda da aýyp oglanlar ýöne bir firma, bir kampaniýa awraýyn döwmek hiç kime de gelişen kadiyana sapar dip oglan var Hytaýda. Şoň awraýyny 80.000 patpisçy oglanlar 1-12.000 dolar pul beripdir. Maşyny bilen 6 aýda dip onu internete goýupdyr, ýükläp şoň awraýyny düşürmek üçin. Indi diýjek bolýanlar 80.000 patpisçy kazanmak üçin nägili adam halkyň anamyň kazanmaly onu döwmek. Bunu bir mutda bir videoda döwýär. Indi diýjek şol oglanlar bir ýyldan Indi bizim maşindan bedene 1 ýyldan 3 aýda gelýän maşindan 8-9 aý bol ýolla gelýär. Biz şu kampaniýany maşinikli bir reklama goýamyz. Okda sebäbi ýolla ýerge kynçylyklar bolupdyr. Ýöne iri güç gelýär şu maşinler sabr etmeli. 12.000 dolar pul berdim diýip wagtynda gelen okdy onu internetde goýan şu 12.000 dolaryň alyp bilerini öýdýän ýankylaýdy goýsaň, mysal üçin men 12.000 dolar berdim, sen men maşinikli goýsaň, men sana pul bermerler, naprimер. Şolar ýazat, onu howluk men olanlar düşünler, otursa tapar diýen, zapysta, o dostum, günüm köýde de hakkyn köýmez, iri güç berer ne düşünler, otur, oňa da düşünmän, ýene beýdip internete çykarmak hiç gelişen kadýana düýünki olanam men sokdy da şeýle uratdy diýip ol şol olanda aýtjakladym, diňe dost salam New York diýip bir kino bar, şo kinoň görsäň amarsat berýär. Beýdip o adamlaň kimin gözleşip birek ýöne dawa jenjek. TikTok'a her kim girende azgymyz alyp berden ünsüm sowulsun diýip TikTok'a açýar. Oň üçin diňe şolar ýaly haçan görsen goýup kalmagyl erkek olanlar hiç kime gelişen gadýan galannam özüňiz näher karar berseňiz beriň ýöne awraý gazanmak diýen gatkin da çençelap gazanýar onum hekece berçikip baryny döküp gördi. Hiç kimden janyny ýakmam kadýan. Olanlar ýa bir video goýdum. Şu maşyniklere degişi barada kommentary ýazypdyrlar. Köpüsi sag bol tugulama goýdypsyň diýe, köpüsi şu maşynikler gollapsyň diýe, şu gollapsyň diýenden ýüregi sugulja bolsun diýip şu videony goýanlar. Birinjilik bilen Sövda diýen zadyň özüne ýanky sapar diýilýän olana pul geçirip uradypdyr, maşyna olam uradypdyr, ýolly zajaşka bolupdyr. O dekabr aýdan bäri gelen okdy, şol gaýtalýan söýdüň, dekabr aýdan bäri gelen ok. Olam uradyp janet düşünler otur. Barar günüm köýde hakkyn köýmez ýolly dur maşyna ile. Indi masal üçin diýjek bolan sövda diýen zadyň özü risk olanlar. Bu zat risk özü daşary ýurtdan opşan maşyna basmaň, özüm risk. Özüň gelýärmi? Olar ya risk edesen gelmede şu zaýdan bir eliň bilen ber, bir eliň bilen al. Taşary urtan maşyna basmaň, özüm ýalňyşlyk diýen sebäbi risk edip bilmeden basmaýlar şu taýdan. Bizim 3 aý diýen maşynalar 1 ýylla gelýär, 1 ýyldan soň ýene 1 ýyl ustada durýar, 2 ýyla gitýän maşynalar we daşy şu bazara taýinlap çykarýan riskda da oglanlar. Köp maşyniksiz görmäsiň oglanlar, hakyky maşynikler bar şu maşynçylaryň içinde de 100.000-150.000 dolar puluny alyp ulanjak diýip berbilmän daşary ýurda gaçkydan oglanlar bar da görpön işleşeniň içinde, goňşularyň içinde ba atlandyr durma şeýle güýçli maşynikler görmäsiňiz siz ýöne prosta çalyşdyryp çatmaýyk maň diýen ýanky o safar diýen ama awra düşürip durdyň o beýleki daşary uratýan turistik kampaniýa olum zanet betmeli edipdir ýöne bärde näme ýatan ökede iýim ýok diýen ýatan ýerinde hemme zat agzyna gelen oglanlar işläp işlemeli şolar ýaly diýjek bolýanym. Säheleşdip derhal bir kampaniýa adyny aýlamak, adyny gazanmak ýaty kynlar olanlar, ad awraý gazanmak diýenler kynlar. Hem adamda da ýalňyşlyk bolýar, oňsoň näme bir hem klienti hem adam da bolýar bolan oktaýny köpüň öňünde işläp berse, bir adam sag bolsaň reken alkyşaýdyk diýe, bir adam maňa arzandan we guglat gerek her gün gelýän klientler köp adam bilen gürleşip bilen köp adam bilen salamlaşyp bilen her gün adamma köpe ýarar ýaly. Daşa peýgamberler hem adam ýaran bilmenler de peýgamberler pirli öwliýalar daşa hem adam ýaran bilen okşolar ýaly hem adam ýaran bolmaly okşoň üçin bir adamyň sesini ýanky adamlary döwmese gowum kadýan galannam özüňize bagly olanlar. Hile gurrungy adalsak gowum kadýan erkek bolup her kim öýdi işe nesse gülýär.